Salam gadyrly watandaşlar, salam gadyrly ildeşler. Birinji bilen men size şu wideonyň üsti bilen ullakan taňrykasyny aýtmak isleýän. Şu Halmyrat agaň we Sapar agaň kanallaryna goýýan laýklaryňyz, kommentariýalaryňyza ullakan taňrykasyny aýdýan. Hemem şu Halmyrat agaň we Sapar agaň kömegi bilen, maslahatlary bilen biziň şu günki açylan haýyr-sahawat fondumyzy size ýatlatmak isleýäris. Hem-de şu wideorolikleriň üsti bilen siz şol açylan fonduň hasaplarynyň hasaplaryny görüp bilersiňiz we pul kömeklerini geçirip bilersiňiz. Bu haýyr-sahawat fondy Türkiýede-de bar, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda-da bar hem-de Ýewropada. Bu bu açylan fond elbetde biziň aç oturan halkymyza, ýagny kyn günde galan halkymyza, ýaramadyk hassalara elbetde ullakan kömek. Şonuň üçin men size ýene bir sapar taňryýalkasyn aýdýan. Hem şu wagta çenli geçiren kömekleriňiz üçin, eden kömekleriňiz üçin hem-de ýene-de pul kömegini etjek adamlara ýene bir sapar ýatladýan şu wideorolikleriň üsti bilen hasaplara pul geçirip bilersiňiz. Bu elbetde biziň türkmen halkymyza ullakan kömek hem ýardam hemem halky jebisleşdirmek üçin edilýän işler elbetde bu kömekleriň höwri köp bolsun. Taňryýalkasyn.